Assalamu alaikum muhtaram cemaat. Pişen arasına ut düştü. Elek şulay dip ayta turganlar idi. Bu qaysı vaxtlar bula? Aytik indi iyun azaqları, iyul ayının başları bula. Şu vaxtlarda pişenge düşüle turgan elek. Saban toylar bek soňuna bitebit indi o vaxtlarda. Aytik indi iyunun 25'lerine 20'leri diresinde saban toyları bite turgan idi. Hem indi şundan soň indi ekirlep kişi pişenge şygyla. Bu vaxtda indi pişen nıgıgan bula. Hazırgına gitti o. İyunun 10'larında pişen şaba başlaylar. Sami uçatırgan vaxtında şabalar. Kiptir almışa azaplanıp biteler. Çünkü yem yeşil ulanını kiptiru bek ağır bitindanı. Ol tigi vaxtda biz şaba tırgan ilegerek vaxtlarda ol pişen nıgıgan bula. Ol mine kişte irten çapkan pişen ikinci günde kişke jeyip alatırganda bulurga mümkün indi. Şunday vaxtlar bulatırgan idi o. Pişen şaba indi o üzerine göre bir ağır hizmet dip aytsaň da ýary, ol indi meşakkatli hizmet bolsa da indi, ol kuwançly hizmet. Şonuň üçin indi şabyrga tyrşabys, kışlyk pişenni äzirlibiz bitin. Şabu üçin ne şekilde? Mine agerde özüň gene şapkan wagtda ikinci türlürak indi 2 kişi, 3 kişi birge şabasyň eken, bir artda tizilip şabasyň. Birinci şabuşy kirip gite eken pişen şabyrga, ol indi 5-6 adım yasagandan soň anyň artynda turgan ikinci kişi basa şaba başly, tege üçinçi kişi de şolay aýtyp 5-6 adım gitgenden soň birinci kişi ol da ýanyndan kirip gite. Munda indi pakoslar bir tigiz räwişde kelip şyga. Pakoslar bir tigiz räwişde kelip bara. Munyň anda da indi şolgynyň nindi uzunlukda bulugyna beýli, ansana indi pakosyň kalynlygy şoňa beýli bolar. Egerde altılı şalgı bilen şabasyň eken senin pakosyny ýukarak bulurga mümkin. Jideli şalgı bilen şapkan kişineki kalnyrak kelip şyga. Nu bunsa indi algat üz hizmet räwişinde şolay kelip şyga indi. Pakos aralary indi ol tigiz kalyp bara. Munda tyrşyrga kerek indi pakosny şygaryp bitirew. Mine şoňup da görsätdim eli. Mine şabyrga tutundyk. Bismillahirrahmanirrahim. Eger de pakos astın şygaryp bitirmeýsiň eken, ol pişen eýlendirgen wagtda bek oňaýsyz bolar. Ondan soň jyýyp algaçda bek köňülsiz bolup kala, alar ýartysy uturup kalgan kebek diýilýär senin. Pişeniň şoňa bitirmegen üçin. Şonuň üçin tyrşyrga kerek, pakosny şygaryp bitirew. Mine kaplatuw dip aýtyrga bolar mine, pakosny kaplatuw. Ol şunu anlatatyrgan nerse indi. Indi pişenni şalyp bitirdik, aýtdyk indi özüňe tiýişli bolgan urunly. Bar indi eleki vaxtlarda biz äzirli turgan ýerinde pişenni urmandan da, bulundan da, ýylga boýlaryndan, ýylga işlerinden, kötü ýüri almaý turgan urunlardan şaba turgan ýerge pişenni. Ol mine aýtyla turgan indi bulundan şapkan bir at ýegip pişen, urmandan şapkan 2 at ýegip pişenge turar diýip. Urman pişeni ol ýumşak bolar. Ýumşak mine aýtaturgan indi kubik kebek dip. Gaýby kişiler aýtar şubik şekilli dip aýtaturganlar idi. Çünki ol pişen ýumşak bolar. Anyň tukluklygy da ezrek indi, ýumşak pişendiň bulgaç indi. Şonuň üçin kişi köbrek bulun kırlardan, şonday jerlerden äzirlerge tyrşatyrgan idi indi. Bilgili mümkin bolsa indi, mümkinligi bolmasa urmanga da barga toly kile. Urmanda köbrek indi ýafrakly pişen bolatyrgan idi. Aýtyk indi serden de abaga akbaş dip aýtatyrgan bizde indi. Olar muny hatly biýiklikde, akbaşlary bigirekde birem ýafraklary bar. Kipkenden soň ol bir näsege de ýaram ýafraklary hyýyla bite. Tigi toýagyna kala. Şonuň üçin indi kişi köbrek bulundandan äzirlerge tyrşatyrgan idi. Nu mejburi barasyň indi ormanga da bulunun bolmasa, barasyň ormanga da, ormandan da paýtasyň indi. Mine şu anyň şonday tertipleri de bar idi indi. Yarar pişenni şoňa bitirdik, äzirledik. Indi pişenni kiptirge kerek bit indi.
Gün motor bulsa indi deyip, dediysen indi gün motor bulsun edip, hem indi pişenini, mene Pakus'ta geliş kaldı bit pişenimiz. Anı ikinci gününü mü, ya üçüncü gününe mi eğlendirebiz. Eğlendirebiz deyip eytemiz indi. Onun için maksus toyaklarımızda bulatırganıyı. Mene şulay etip eğlendirip şağırga tırışamız. Gadette biz pişenini şul gününde ok. Mene şabıp bardık, şaptık, Pakus'un teki başına katlı çıktık. Geri koytkan vakitte mene şulay tirip, eğlendirip barıga tırışatırganıyık. Şulay tirip, ol indi üzerine göre bir toratıp barıl. Toratılabız pişen, iyilip kalmayı. Bu tezirek kibetirga, kibi için eybet bulatırganıydı.